السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وقرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادتنا نذي صالح أملرنذي خداي için oturşuqlarınız ve muhabbetlerinizi lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize ilun içeriğiniz, dost yarınız, kavmu xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gönülmek, yüzü aklık verin inşallah. Bir kıyıfka giycelerde, Tomsun giycelerine daştan yaqinden vaqt koyup da gelip Resulullah canın mübarek gurrunlarının eştertip gelmek elbette imanın alamatıdır. Allah Teala dininiz, dünyanız abad etsin inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarına katı kıyınçılıklar, katı ızalar, katı eziyetler, azap vermekler beter köfeliptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 44. yaşınlıqa, peygamberlik berilenden 4 yıl geçip ahir yıllarına. Üstüne kıyınçılıklar oldu, geçen heftelerde geçti. Ohun ahir kıyınçılık bolanına Peygamberimiz sahabalarına siz Habeşa giden deyip aydiye. Habeşan gurrununa girmekek geçen sahabaların kıyınçılıklarından katı azapta olup hatta odun eteğine hatta köz yakıp üstüne koyulup geçen heftelerde geçenler demir kızdırıp dağ basılıp şöyle sahabalara azap verilip kıyınçılığa salıptırılan bir inşallah nihayet 10 ayğan içinde hadir Habeşan gurrununa girmekek bir iki tane mühim ders var. Aytmak lazım olacak o dersi. Aytmanı geçtik kim olacak gurrun? İnşallah hawsale bilen kulak asın. Habeşan gurrununa girmekek iki tane ulukon mühim ders var. Şu mahallesini geçen gurrunlardan sahabaların çeken kıyınçılıklarından İnşallah nihayet onlara iki dersayda kana o ham Habeşan gurrununu hizmetine de yetirersin inşallah. Ey mümin Müslüman doğullar, ey cavan dostlar, ey yaştaş dostlar. Sahabalar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdleri görüp iman getiren mümin imanlı bendeler katı horluklar çekip sabrediptirler. Nihayet sabrediptirler. Her sabrın neticesi var. Nämeden sürüm sabrediptirler. Bir dünya bir zat yetişertip mi,
Nämeden çürim sabr edipdirle? Mahdumul İşan aydiya da fena da göre bakalık işin gahıladım yatmamınla uzanıp ta inke şu dünyada kıyınçılık görsek de ölümüzden sonra ruhumuz çıkamızdan sonra ruhumuz hemişe hoş olsun ta kıyamata çeli o kıyamatta da Hudayın rızayetine düşüp Hudayın cennetine kaşın gideyleyen umid bilen şey tiptirler. Bir ölümden sonra da adamın ruhu var. Ey imanlı doğalla. Ey mümin Müslüman doğalla. Ölümüzden sonra da ruhumuz hoş olsun diye umid bilen kıyınçılığa sabır etipdirler. Hudayın rahmetine düşsün deyip. Bir iki matlab kıyıskacık şu ruh var adaydeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde ol arşa çıkan gecesinde, göğüne çıkan gecesinde ay diye men şu deslaqı göğüne vardım diye 7 kat asman mada deslaqı göğüne varsam görsem bir adam mı Hazreti Adam ha şol adamın öldü. Oham şoňa qaw ruh getirilýär diye okuyayın. Fa iza ana bi Adam ve iza huwa tu'radu alayhi arwahu zurriyyatihi el-mu'minin feyekulu ruhun tayyibe ve nefsun tayyibe. Hazreti Adam isteslaqı göýüňde ruhu var. Oham şoňa bir musulman adamın ruhunu eltiyele şoňa. Om Hazreti Adam hoş bolup beh imanlı adamın ruhu qawa adam ec'aluha fi illiyin min qaw yerde goýun diýip o Hudaý tarapyndan aýdylýar. Ine ruh haşy cesede kabristanyna ýaty. Oham kafir adamın ruhunu getirilýär. Peýgamberimiz aýdýar, men arşa çykanda doganım Jibril ýanymda meni gözläp durýar. Oham kafir fasyk Allah Taala'nın nurundan daş yaşan adamın ruhunu getirdiler. Oham Hazreti Adam aýtdy, ruhun habise, nefsun habise, ic'aluha fi zijjin. Bir teleke adam, biderek adam, biderek ruh, men akidin teleke yere deyip Hudaý Taala tarapdan habar geljek. Oham men aýtdym, ey doganım Jibril, kimşi diýdim? Onna aýtdy, hada abuka Adam. Sen atan Adam aleyhisselam şi diýip aýtdy. Oham ol ýeraga bardım. Hazreti Adam bana salam verdim. Oham rahaba bi, merhaba oğlum hoş geldin deyip Hazreti Adam menen salam aleyk etdim diye. Inni mundan uzak bu gurruna girmeyin. Yöne şu sahabalarda kıyınçılıklar çekipdirle çon bir gün ruh gitcek asmalara haşi. Bizim de başımızda başı ey cavan dostlar, ey imanlı doğullar. Şol sahabalar kıyınçılık çekipdirle ruhumuz hoş olsun deyip. İnnamlar ala olupdur. Taýinki bir ruh gitjek, Allah'ın rahmetine olsun deyip ta kıyamata çeliydi. Ya meselen yeni peygamberimiz aýtdy, yeni birje urunaydan bu urundan çykaýyn. Thumma madaytu. Aňyrak gitdim diýe şol Miraç gecesinde. Fa iza ana bi nisa'in yu'allaqna bi thadihinna ve nisa'in munakkasatin bi arjulihinna. Görsem bir tufur denanalary göwslerinden, sinelerinden qysaq goýupdyrlar diye. Bir tufarlarına başaşak kıssak koyupdurlar. Azapda şu denanalar. Oham men aýtdym, ey doganım Jibril bir heleyli bir denanalar kim diýdim? Onna aýtdy, haula illati yaznina. Öz qursaklaryny köýkedip zina edýän denanalar şula diýip aýtdy diye. Ine şolar ruhlar şu. Ýoksa şu nejis adamlar cesetleri kabryň içinde ahim. Emma beýik Allah Taala olaň ruhuny suret edip Resulullah jany köketdir taýinki ummatyna eşitdirsin diýip. Bigat hoş geçipdirler ýoksa şolar. Ne kadar laqyllaşypdyrlar. Göwslerinden kıstırılıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözüm menen gördüm diýip mübarek agdyndan çykyp aýdan kefişi. Şo denanalar ýoksa ne kadar hoş geçirenler, ne kadar gülşendirler. Şaýat aglamadyk bolsalar. Emma ruhlaryny surata çekipdirler. Göğüslerinden, sinelerinden kısarlı ot yattı diyorlar diye. Azapta. Yazcucuna ilallah. Resulullah diye. Kulağım men eşittim şu heleyle. Ay Allah deyip kıygırış otiydiler diye. Hoş geçirdiler. Ama ruhları azapta. Hudaý saklasın. Sahabalar sabredipdirler. Ta inki
ölümüzden soňramda, ruhumuz çıkamızdan soňramda ruhumuz hoş bolsun diýip. Ey jawan dostlar, ey imanly dogallar, ey hacı dädeler, ey mümin musulman dogallar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasynyň birişi. Allahümme inni es'eluke berdel ayş ba'del mevt. Tamam ettik bir duada. Hudaya hudawanda, duan manasy şu. Hudaya senin dileyen men ölümden soňram hoş ýaşaýyn. Ey Resulullah'ın duasy şu. Senet bilen sabit bolan görürüň şu. Bil ölmeke hoş ýaşaýyn diýse Resulullah'ın duasy şu. Allahümme inni es'eluke berdel ayş ba'del mevt. Hudaya ölümden soňram hoş ýaşaýyn, senden şon dileýän diýmişdi. Yani ruhum hoş ýerde bolsun, peýgamberliň baran ýerine bolsun diýmişdi. Ey bu barada wagt az men gürrüňden çykmaly boljak. Hulasa sahabalar Hazreti Ammar, Hazreti Yasir, Hazreti Siddiq, Hazreti Sümeyye kan sahabalar geçti, kıyınçılıkta, azapta, vurulla, yencille ölümüzden soňram ruhumuz hoş ýaşasyn diýip. Bizden çünkü dersdir. İkilinci ders almalılar. Onunla değil, Habeşan gurruna geçeyle. Ey bütün mümin Müslüman doğalla. Şu sahabalan gurruna birce gedek bolmanlar sahabalar şikayet ettiler, zeyrendiler. Ay biz iman getirdik, Hudaya bizim başımıza okulan günün näme boldy diýip eger aglaryny dağı bir gedek almanlarlar da. Huday bir näme boldy biz Resulullah peýgamber diýip iman getirdik, biz gaýtan duruşumyza azaba düşdik ki biz. Eger şunu aýtmanlarlar. Bir sefe şikayet doldurmanlarlar. Oğlum bolsa beýle boldy, gyzym bolsa beýle boldy, erheli bolsa beýle boldy, enatamyz bolsa beýle boldy diýip eger. Aslan şikayet zeyrenmenlerler Hudaý Taaladan. Birce däne geçen hefte geçti. Birce däne şikayetler şimişdik. Ya Resulallah, bir dua eda da bizden çirimş kafirler bir yer çekasınlar diýip birce däne şikayetler şi. Ondan maşgala da aýtmanlarlar da. Nämeden çirim? Şon imanları va Allah Taala hazır görüp durarlyklaryna. İmanları va Hudaý Taala Erhamur Rahiminligine. İmanları va Hudaý Taala Malikul Mülk hemmedadın iyisi digine. İmanları va hemmedad şu dünýe dädigine. İmanları va şol hak Allah'ike el-Melik, el-Kuddus, es-Selamul Mu'minul Muheyminul Azizul Cebbarul Mutekebbir olan Allah Taala halis bidun şek hem görüweti ve hem olan ve hem kafir musulmanlaryň cezasyny berjegine imanları varmışdy. Eger kafirlik kep ya bir narahati kep hiç aýtmanlarlar da. O da näjirek azabyna teginne. Özlemede bir deriňek göreyli. Mümin musulman dogallar, imanly aýally gollamdy eşitdireyli. Men näçe wagt oglumdan çirim ay dua etdim, etiýadym terk etdim. 10 ýyl ber aglap dua etip ben ay duam kabul bolmady, men hemme zatdan bidar diýmek gaty bir biderek zatdyr. Ay men näçe ýyl aglap dua etdim, imtihanatymda kabul bolan, merdut bolan, men namazdan soýdym, Hudaýdan soýdym, nämeden soýdym, gaty biderek zatdyr. Ýöne ol misligiriň sine bolýan zatdyr bular. Ya meselen bir bilen izdivac etjekdim, jüftlenjekdim, öýlenjekdim. Ya bolmady, oň üstüne kufur kelimeler aýtmak gaty bir biderek zatdyr. Ebedi köşelmege düşämäýdi. Ya bir işe girjekdim, şeýle Hudaýdan aglap dua etdim, hanawadan menen iş dua etdim, Hudaý asyl maňa şu iş koklemedi diýip, hiç bir zatlardan çyryym dagy, ol ebedi köşelmege düşämäýdi. O sahabalar görün, Resulullah janyň şagirtlerini näjirek jygyr azabyna teginne, köýüne teginne de eger şikayet kep agdymandyrlar. Bir jaýdan kep Hazreti Habbab radıyallahu an innamna dağ vasalan sahaba birce kep aýtypdy. Hudaýa ya Resulallah bir dua et, Hudaý bize bir fereci açsynna diýipdir, fakat şu şikayeti. Ondan başga zeyrenmendir, şikayet etmendir da. Bir de birilerden çüreyim, iki tane ders
Uluqan der. Bir ruh dünýeden geçemizden sonramda hoş yerde yaşamagynyň pikirini öleýlim. We birde şikayeti ağzymyzy açyp da soňram bir uluqan tökülme derdiňsine düşämälim. Emma geleylim mübarek Resulullah jan we sahabalarynyň Habeşan gurrunlarına. Heýwer üstüne kıyınçılıkla köfelip aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam görüpdir sahabalarına lep azap berdiler. Ey sahabalarım teferraku fil ardi. Mekke-i Mükerreme'den çıkıp yayran deyip duran ekberik. Aham sahabalar aydıptırlar ya Resulallah biz yiyerek gideyle. Aham Peygamberimiz mübarek eli bilen işarettir ha huna. Habeşe tarafa giden gittir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. Ey sahabalarım Habeşe giden gittir. Şeyli bir padişah ve Necaşi bir adil padişah hiç içindeki adamlarına birbirine zulüm ettirmeyen olmalı, ıza eziyet berdirmeyen olmalı, şoň mülkünün eteğine gidagan gitdi. Heýwere dogurluk yer, gawy yer, şotak barsaňyz, inşallah menden haber gelýänse şo taada bolaň da dipdir. Habeşe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'in adamları, Mekke-i Mükerreme'nin adamları Habeşe'ye gidip hicret etýänmişdikler. Habeşe'den haberleri varmışdy. Habeşe'ň bir emin ýerdigi, bereketli ýerine ýermişdik o taýda. Bu biri de Peygamberimizi gujagyna alyp göterip saklan denany kim etdi? Hazreti Ummu Eymen, bereket diýen denana. Bereket diýen denana Peygamberimizi göterip oglun wagtynda saklan denana. Şol bereket diýen denana Habeşelimişdik. Noham Peygamberimize or nahar bejerýänmişdik. Kuluça pişirip, çörejik pişirip berýänmişdik, köke pişirip berýänmişdik. Noham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ma hada? Ey Ummu Eymen, Eymen göterýän denana, bir çörek näme diýip, Mekke'de pişmeýän çörekmişdik de, oglun wagtynda ha Rasulullah." Şonda ol bereket diýen denana ki Rasulullah jany kujagyna alyp göterýänmişdik. Ol aýdypdyr: "Ta'amun nasna'uhu bi ardina, fa ahbabtu an asna'a laka minhu raghifan, kaza fi sunan ibn Majah." Ey Muhammed dipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Habeşe'de pişirýän çöregimizden, Habeşe'de pişirýän kökelemizden bir. Sana da şundan bizirip bereýin, sana da şundan pişirip bereýin diýip hewet etýänmiş. Oham Peygamberimiz oglun wagtynda da kulagynda galanlar, şol Peygamberimizi götüren bereket diýen denanaly Habeşeli, şoňa çörejik pişirip berýänmişdik, Habeşe'den gurrun aýtýanmışdyk. Behar hal şu tarapdan da Habeşe hewet etýänmişdik Peygamberimizin. Aham sahabalarına aýdypdyr, siz Habeşe gidagan. Aham onunki erki adam 4-5 denana gije qaranqyda Mekke-i Mükerreme'den çıkypdyrlar. Awwalky çykan kim? Hazreti Osman Zünnurayn radıyallahu anh. Resulullah'ın damady. Bu denanasy da Hazreti Ruqayya radıyallahu anha. Resulullah'ın gyýby we körekeni. Başga da onun mir erki adam 4-5 tane de denana. Ýa şaçdan Mekke-i Mükerreme'den giýjäň içinde çıkıp barıp bendere yetip derya keştiye minipdirler. 2 tane de teýýarja keştiýe varmışdyk. Ticaretten çürüyüm barıp Habeşe agurjak bolup duranmışdyk. Bir neçe oňa nakana ogra beripdirler. Oham Kureyş'e haber gelipdir. Fahawalat Kureyş an tudrikahum ve haraju fi atharihim hatta wasalul bahra. Şu ogrinça ograllarına yine haber varıpdır kafirlere. Hawpdirler iýlerini. Hawpdirler. Bar biýeteýliň diýip. Barpdirler görsele keşti ograpdyr. Ýani sommaly galypdyrlar. Haçan şi görüň? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 45-nji ýaşynda Recep aýynyň içinde Peygamberimize peygamberlik berilip 5 ýyl üstünden geçende şu aýynyň içinde, şu üstümizdäki aýynyň içinde. Sahabalar 10-12 erki adam 4-5 dinany inni Habeşe haşin Mekke-i Mükerreme'den çıkyp gitdiler. On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: Lut peygamber, İbrahim peygamberden soňra, yani İslamyň içinde awwelin hicretiden men gyýdym Ruqayya we biri körekenim Osman boldy diýipdir. İslamda awwelin hicretiden
halis din saklayın, iman saklayın, Hudaýyma ibadet edeyim diýip çykyp giden öz ýurdun watanyna berip Hazreti Osman bilen Hazreti Ruqayya Habeşa aşyn gidipdirler, baryp Habeşa ýetipdirler. Habeşa barallarına Basym Nejaşiýe habar beripdirler. Mekke'ye Mükerreme'den bir tohara adamla geldi, ştada boljak diýerler. Nejaşi boluversinler diýipdir. Falan yerde bu gowy yeri bardyr, şo taýda bolsunlar, zat da diýmen, öz imanlary diýilleri bilen bolsun diýip gowlukda bolupdyrlar. Şolaň içinde enemiz Ummu Selime dewam etdik. Ýöne o wagt peýgamberiň denanaty diýär. Hazreti Ummu Selime. Olay diýär Ummu Selime. Lemma nazalna ardal habashati aminna ala dinina wa abadna Allah Taala la nu'za. Habeşa var düştük ve kayıpçılık boldu diýär. Dinimize emin bolduk, gaýgysyz bolduk. Aham keyf edip ibadet etdik, bizim uğrumyza habar atan bolmady diýär. Ey imanly dogallar, beterde ey jawan dogaslar. 3 tane bir muhim ders var bu gurrunda. Näjire ders bolmaly? Näjire ders bolmasyn? Sahabalar ýiran hep berip Mekke'ye Mükerreme'ne hep berip çykyp barýarlar. Bir hewre muhim zat bolmaly bolýar içinde. Mekke'nin içinde Resulullah janny baha hadir. Onu da çykyp barýarlar, watan hep berip, o da öz ýurtlary, öz şäherleri, dünýä gelen ýerleri, ululan ýerleri. Evvela Mekke'ye Mükerreme, onun içinde de Resulullah janny, ondan sonra da öz watanlary. Nämeden çürüm hep berip gidipdirler? Hakikat namartdır, imansyz geçen, iman bile barsaň nerdek bolarsyň şondan çürüm. İman saklajak bolup, din saklajak bolup, özleri we oglanyň şoklary imandan Allah Taala we Resulullah'ın mehabbetinden çıkamaylı olan kıyınçılığı bilenip imanımız saklaýlyp barp Mekke'ye Mükerreme'ne hep beripdirler. Barp Resulullah'ın yanına bolmaga hep beripdirler. Yine aynı hakikat. O da Resulullah'ın öz buyruğu bilen, özünün maslahatı bilen. Bir fasık, teleki adam Allah'ın nurundan daş adam madır. Mescid medresen kaptalına bolasy gelmeýän. Ya meselen bir näçe gow şäher we gow owa we gow mahalle we gow mantaga we gow zet ibadet etip bolýar, o tadan hoşy gelmeýär. Ýerden hoşy gelýär, bar bir hariç keşwere gitsin, başga ýerlere gitsin, rahat günah etsin, rahat hoş geçirsin meselen öz ýandan öýdi. Näjire gülüň içinden çykyp bir nejis, bir çör, telegiň arasyna baryp oturýar. Edil bir Türkmen Tomshan diýip aýtýandyr. Tomshan gülüň içinde goýsaňda näme diýär? Gülistanyň içinde goýagy Tomshany. Togsmanny diýende we Tomshan diýende we Türkmende. Ýerek gaçap baryp hafa gitýändir. Telege gitýändir. Deşük gitýändir. Teleka adamyň misalydyr şo. Gow ýerlerden gaçyp ýerde hafa ýer bolsa şo tak gitýär. Näme diýip? Rahat günahyma deýildi. Emma musulman adam, emma mümin musulman adam Peygamberimiz aýdypdyr, zanbura asal bal arýarlar diýipdir. Iýenne içenne arasa ýerden içýänler diýipdir. Arasa zatda netije berýänler diýipdir. Gononna da arasa ýeri gonýanlar diýipdir. Musulman adam da şejredir diýip Resulullah jan aýdypdyr. Meselul mu'min kemeselin nahla. Mansynda kan durmaýyn ýöne. Musulman adam bal arýarlar diýipdir. Alanna arassa, goýanna arassa, gononna arassa. Bes Hudaý üçin eşitdirýän. Haýsy kuçede bolýan bolsak, haýsy mahallede bolýan bolsak, haýsy owada bolýan bolsak, haýsy şäherde bolýan bolsak, her ýerde bolsak, bilýän ki şu kuçede, şu taýda oturmagyň gyzymyza, oglumyza, zenanamyza ýa özümizde din tarapdan berýän bolsa, günmegün ýyl-ýyl din tarapdan verer çykyp barýan bolsalar, ofsetýän bolsa, wezifämizdir gitmek. Başga ýaňa. Bi dünýäň alawar bereweri bilen, kynçylyklar bilen näjirek bolar kan bir hökm. Allah Taala'n kelamyny aýdyp beren, omondan ardy hiç jaý galmaýar. Sahabalar watanlaryny ep berdiler,
Irak gittiler, Habeşa gittiler. Keyif etip yaşadılar. Olar öyal koydular mı? Olar yurdal koydular mı? O vakti öte hemmedat gerek. Allah Teala näme diye? Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَالَّذ۪ينَ هَاجَرُوا فِي اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Ol insanlar ki dinlerine, ya mallarına, ya oğlun şoklarına zulüm düşük bolsa ve öz ovasını, öz öyünü, öz kuçetini, öz mahallesini ekberse näme deyip Huday hoş olsun deyip Huday Teala näme diye lenubawwi'annahum fid dunya hasana men Huday and diyen qasam içen men şoňa dünýede gowjay koklayın diýdi. İnhe beyk Allah'ın kelamı şey. Suriye Nahl'le var. لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنْ خُدَايِ وَادِدْ yani min Huday gâmın fi dünya hasene ahiret aydamak deyiptir. Şu dünyada qov öy vereyim şoňa deyiptir. İnha Allah'ın vaadesi şey. İdinäme ve la ecrul ahireti ekber. Dünyada qov jay tapar, ahirette de ona cennet bererim deyiptir. İnha sahabalar öp ders bile. Şu ayet eyni şolonqy. Allah'ın kelamı şolardan çüreyim go bir ders almadan çüreyim. Qyýdymyz, oğlumyz, zenanalarymyz. Ya oğul qyýdylar da öýleri bir müşkilin içinde bir günaha murtekip şu kuçeýe şu mahallede hiç ýüze galmasalar, ýahdelerine bar iltimas etsinler. İzine düşsünler. Bilýär ki şu tadan göçse rahat boljaklar şu günahdan, ulqan günah, kebire günah. Lejen, necis, hafız adam murtekip bolupdyr. Şu tadan göçse qat'an bilýär şonu berjeginden. Huday Teala ýene-de wa'de diýenipdir. Eger şeýitdir Huday için şu taýyn berseler, men Huday şolary horatmaýyn diýipdir. Hem dünýeden gowy ýer koklaýyn, ahiretde cennet bereýin diýipdir. Biz hanawada eğer heleydiýäniň biri-birini arka bolmaly. Yo, bilýär ha meselen denanata adam satışyny bilen aýdyp durallygyny. Ya adamsy bilýär denanata satışyny bilen aýdyp öti iştahda bir zatda ba maňa mızahym diýip adamsy ya denanat ýöne jetdi. Yo, men pitadan göçdüm näme bolsun, men pitat dostum ma, bir zadym ma, ya boýdaşym ma diýip galmak iýmanyň isteýän zat dädi. O iýmanyň isteýän zat däl. Biri-birini arka bolup kim ýanyp? Rasulullah janyň gyýdy ýaly Ruqayya. Hazreti Osman menen bileje bar watana berip Habeşa bartdyrlar. Vay an zindeki ba murde nişast, murde geçti o zindagi azvey bejast. Vay ol adama, bir neçe neferin yüzüne galyp, ru derwasy gir galyp, yüzüne galyp, oturan yerini epber bilmäni, hiç kim ýanyna agzap bilmäni günah murtekep bolup gitdiýär. Vay an murde, vay an zindeki ba murde nişast. Yürü ölü adamlaryň ýüzüne galyp galya günaha murtekep bolup murde geçdi zindagi azvey bejas olanda yürü ölüp ebedi ölüllerinden soňra ruhlary hoş ýere barmady olam diýipdir. Onuň ýüzüne galakana Allah Taala'nın gaharyny düşämädiň. Bir wagtda zir bolmasa, göçüp bolmaýar, asl bolana. Onda näme etmeli? Oturan ýerinde günahyňdan göçmeli. Mert bolup epbermeli olar o günäni. Hulasa sahabalar göçüp gitdiler. Barallaryny näme diýdiler? Ýa-da okuydum. Aminna ala dinina. Aminna ala dinina. Sahabalar näme diýipdir göçüp barallarynda? Hey, Habeşede dinimizde keýip bollay diýipdir. Saýsumyzda keýip bollay diýmendirler. Uqymyzda keýip bollay diýmendirler. Aminna ala dinina ey jowan dostlar. Ey yaştaş dostlar, Resulullah janyň şagirdleriniň gurduryňyş. Ey Habeşa geldik ayağımı sündürüp rahat yattık ey diýmendirler. Dinimizde keyif edip emin bolduk, imanymyza gaýym bolduk diýip aýtýar. Hey çaýsumyz içdik, hey bir ýym daşnal kulşy oturdyk ey diýmendirler.
Gülüş oturmak doğru değil dediğimizde ki, çay su içmek doğru değil dediğimizde ki, süynüp yatmak doğru değil dediğimizde ki, ulu gaygıları, dinleri miştik şuna aytacak bolýar. Ve akelna ve şeribna ve numna, keyf edip yattık, iymiştik diýmendirler. Evvelki ders şol. Hicret edipdirler iman taklamadan çürüyüp. İkilinci muhim ders, Hicret-i Ummu Selmine mi diye inemiz. Habeşa varamada abedna Allah Teala la nu'za. Ey Hudaya var ibadet ettik, eger kaptalımızdan mızahım yoktu diye. Bir de Ummu Selmine aydan kif. İbadet ettik, Huday Teala buyruğu bilen, mehabbeti bilen yaşadık, keyif ettik. Uğrumda adam haber atmadı, yani mızahım bolmadı, eziyet vermedi diye. Hey o keyifçilikte ortturlar. Biz belli oliye yaşayışta olukon insanın avcetten kulağa söyleyeyim. Bu imenmeli uğrunlu değil havla. Yaşayışta dünya ve ahiret gününmek fakat beyik Allah'ın buyruğuna yaşamaktır. Pek Kadir Allah Teala'nın muhabbetini ve Allah Teala'nın buyruğunun eteğinde yaşamak. Aynı gününmek için. Bir vakta hem zattan haberli olup da näme zat ardan, näme zat bahamından haberimiz olsa, kompüterleri girip çıkıp içini söküp jaylamadan haberli olsa, motor maşin söküp çıkıp hem zattan haberli olsa, dünyanın tamam diğer dünyalarından haberimiz olsa, hem zattan haberimiz olup öz insaniyetimiz, öz ruhaniyetimiz, ey cavan dost, kulağınız, öz ruhaniyetimiz, öz izzetimizi yattan çıkaramayalım. Mesnevi Şerif'te aydiyada esbihimmet suya akhtar taaqti Adem'e mescudra neşnaaqti esbihimmet suya akhtar taaqti barıp setalarlar tanıyacak bolup milyonha yırdılan içinde falan setara deyip onu tanıyacak bolýan deyipdir. Häzir öz insanlığını tanıydın mı deyipdir. Muhammed lepa esbihimmet suya akhtar taaqti barıp yıldızlar tanıyacak bolup resetxanalara girip zahmet çekýän, danışmand bolýan, kompüterlerin içine girip çykýan, motor maşin hemme zady ökdeçiligiň ba, Adem'e mescudra neşnaaqti. Aya perişteliň hormat goýan insanynyky özüň şonu tanıydın mı dipdir. Esbihimmet suya akhtar taaqti Adem'e mescudra neşnaaqti. Öz içindeki ruhun hormatını, insaniyet keramatını, insaniyet qadasatını, nuraniyetini tanıydın mı häzir dipdir. Sonra hemme zada ardan baha hemme zada yetip bolup da özümizden gafil bolup tökünmiz ökünçlüğün içine giramayız. Özüme de aydiyan, özüme de gerek görürüm. Atın mätäsmen özümde şu vurdum. Hemmemiz de gerek görürüm. Sahabalar näme diye? Habeşa baramızda abedna Allah Teala la nu'za. Azap Hudaya ibadet ettik, hiç kim bize mızahim olmadı diye. Azap çay şu içtik diýmendirler. Evvel aytdylar, imanymyza rahat bolduk, o saklamaga sebep boldy. İkilenjisi keyif edip de ibadet ettik diye. Bizim izzetimiz, biz musulmanlar diye bütün insanlığın izzeti, saadeti, gününmegi beyik Allah'ın muhabbetinin eteğinde yaşamaktır. Beyik Allah'ın muhabbetinde yaşamak, buyruğunun içinde yaşamaktır. Gaýgysy ýöreler, gafil bolarlar, wa hasrata boş gitdiler, kim bolup diye maktun bolýan. Üçüncü ders aýdýan, o ham gurrun ýydyň alyp gideýin. Kysgaçyk üçüncüsi. Üçüncü ders. Habeşa bardylar, imanlaryny sakladylar, ibadet etdiler, başa näme etdiler? Ola kanlar, Necaşiň musulman bolmagyna sebep boldylar. Habeşaň padyşasy musulman bolmagyna sebep bolupdylar. Azatmy? Bigadarha Habeşeli musulman bolýar, faqat şolaň üstü bilen. Musulman adam, sen ey imanly dogan, ey musulman, ey kiplep duran we eşitip durallar. Musulman adam durşuna berekettir. Näme diýip? Şon kalbinin nuri iman ma. Her zadyň içinde näme bolsa daşyna sızýandyr.
Çyn musulman adam kalbindeki nur yüzüne de çıkyandır, eline de çıkyandır, ayağına da çıkyandır, diline de çıkyandır, kulağına da çıkyandır, yüzüne de çıkyandır. Nur yalfırlamalıdır musulman adamdan. Habeşa vartırlı, bereket bol düşüptürlü. Musulman adam her yeri gitsin, işlemene gitsin, okuyamana gitsin. Başka da atlanan süreyim gitsin, meride gitsin, her yeri gitsin. Baran yerine bereket bol düşmelidir musulman adam. Baran yerine nur bol düşmelidir kalbinde. Nuri iman mıdır ha musulmanın? Sahabalar, Resulullah canın eline terbiyet gören sahabalar, barıp Habeşan adamlarının musulman olmağının sebep bolupdurlar. Adamların ama padişahının musulman olmağına sebep bolupdurlar. Hudaý Taala ey mümine jawan oglan, Hudaý Taala musulman adam hurmawag yanak bolmalydyr diýipdir. Odal geçdi. Näme diýip? Hurmawagyň miwesinden haýyrlanyp bolar. Hurmawagyň şahasından haýyrlanyp bolar. Hurmawagyň yapragyndan haýyrlanyp bolar. Hurmawagyň ağacından haýyrlanyp bolar. Hiç zadından haýyrlanmadan göz ýap duranda da keýip berýändir hurmawag diýip aýtýar ulamalar. Musulman adam hemme da haýyrly bolmalydyr. Eli diýip, dili diýip, keplemän oturanda da adam nurly bolup oturýandyr musulman adam. Kafirden fark edýändir. Öz izzetimizi bileýin. Musulman baran ýerine mızahym bolmalydyr. Musulman baran ýeriniň bereketini gaçyrmalydyr. Musulman baran ýerini garanky etmelidir. Musulman baran ýerine zulm edip bermeli. Musulman baran yerine bereket bol düşmelidir. Hemsayasyna bereket bol düşmelidir. Mahallesine bereket bol düşmelidir. İýüne bereket bol düşmelidir. Hem seferine, yoldaşına bereket bol düşmelidir. Hac yoldaşına bereket bol düşmelidir. Hem döwretine, hem kelasysyna, hem otagysyna, hem danışgahysyna bereket bol düşmelidir. Çyn musulman adam. Sahabalardan ders alayım. Emma ahirki wurrun Mınna aýdyp inşallah tamam ederdi. 10 daqiqa wagtymyz bar hada. Bir ulukon bir hadise bolupdyr Mekke-i Mukerremede. O da haçan 15 nefer sahabalar Habeşa'ya gitti. Başka sahabalar häzir galdy. Bir ajib hadise bolupdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mukerreme'de galli ve o sahabalan gidenine de bir kayda geçiptir. Ohan Peygamberimiz gözümüzün nuri, başımızın taci Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Ka'ban yana barıptır bir gün. Kan kafirlan uluqan adamlarda oturanmış. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem katı ses bilen, açık ses bilen, mübarek öz sesi bilen Kur'an-ı Kerim okumadırdır. Hayti sura? Suriye ve necmi iza hava. 27. parada inşallah baranızda gözlersiniz. Keyif edip beyik Allah'ın kelamını açıp Resulullah canı okuyan yerler iştah ediyorsunuz. Suriye ve necmi. Aham şun okumadırdır. Ahirrak ayelerini. Am kafirler eşitipdirler. Görse heyhune tesirli. Kafirler aýdypdyrlar: "La tesma'u li hada'l Qur'an walghaw fihi la'allakum taglibun." Bir-biriniz bilen gurrunga deýin. Hay, sen de bir-biriniz gurrunga edin. Bir-biriniz gurrunga edin diýipdir. Näme diýip? Qur'any eşitmäň diýipdir. Riqlyk çalypdyrlar, bir-biriniz gurrunga edipdirler, gülüşipdirler. Resulullah janyny on innemäňdir. Okyp beripdir açyk sesi bilen. Okyp beripdir. Mübarek sesi de Ka'baň döwrüne aýlanyp duran. Aham kafirler eşitibirdir. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanu amma fihi. Qulaqasın. Biz Allah'ın kelamı bilen kulaklarından dark etip geçiye hemmeti yalandan bir-biriyle gurruna diyediler. Gurrundan kalıp yeke kulağası oturtturlar. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanu amma fihi. Etip duran gurrunların yadından çıkarttırlar. Bir ulukon hadise qowgulağasın. Ulukon bir gen bir bolon gurrun. Bu kulliyatlarını çıkarttırlar. Näme gurrun etip durarlar. Anta ol qattırlar. Kulağası verttirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve necmi suran ahirki ayelerini yetiptir.
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأن إلى ربك المنتهى هم سقول أغاسوة إلى آخر آية معنى الله رشي وأن إلى ربك المنتهى هم أغذن برجق يرمد بيك الله در وأنه هو أضحك وأبكى خدا يدر قل دريانر وآغد يانر وأنه هو أمات وأحيا بيك الله در دير التيانر وإلدريانر وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى بيك الله در هلا يركدلر يردان برسودان يردان وأن عليه النشأة الأخرى خدا يدر قيامة آدم لر ترجق وأنه هو أغنى وأقنى خدا يدر إنسان لر أمتان دب مال ملك بريان وأنه هو رب الشعرى خدا يدر يلدرق ديان ولقان يلدضن إيثي شآية لر أقيب سورة آخر نيتب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيجده دكتر مسلمان لدى فيجده دكتر كافر لنا فما تمالكوا أن يخروا لله ساجدين كافر لأولر نثقلق بالمان فيجده غشين دكتر فما تمالكوا أن يخروا لله ساجدين أولر نثقلق بالمان شدرشنا فيجده غشين دكتر بتين تاريخ تسبت بولتر ömrünü butperest Ebu Cehil yana adamladı. Fema temaleku en yahirru lillahi sacidin. Beyik Allah'a için hem secdetmeye yıkılıptırlar. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübareklerini kaldırıptır. Sahabalar da kaldırıptır, kafirler de kaldırıptır. Oham başka şu vakıede, şu hadisede yok kafirler. Sonra gelip kafirleri ayıp etiptirler. Hey sen ne mi secdettiniz deyip. Böyle utanıp ne edeceğimi bilmem. Girdik imana diymeli da. Ama cedillikleri, bakilçılıkları, hasadetleri, içi karalıkları, öğrenimçilikleri icade vermeyin dedi. Ola aydıptırlar. Bir de yanlış Resulullah botları övdü. Botları da övünsen biz de secdettik. Yoksa secdet çekkârâhîm deyip yine imandan taşı düşüptürler. İnşallah kalan gurrumları Beyik Allah kükrediğinden inni keyifli hıtmatına da yetirir inşallah.